Näme bilmez öýtdiňmi? Sen ýaly bize gerek gel. Başga ýer nedirlay? Gel. Salam başga mümkinmi? Salam bäwul. Gel geç otur näme ol gowçulukmy? Başlangıç bolýan siziň iň gowy işler Nurýat diýip bereniňiz ogry. Öz gözüm bilen tutdum sklatda müşteri galyp 100 mandan bolýan alyp otur eken. Siziň özüňiz ýadyňyzda müşteriler galyna zadyny izine berin diýip. Orta özüni alyp otur. Dur, suw görmän balyk çykarmasana. Düýün agşam täze ýükmi diýildi. Keram granitler, täze görnüşleri. Agşam Nurýatyň ýükejegi işledi. Beýle golany ruza dark gitdi. Men özüm oýdum şo ýüzmandylar. Täze ýükler gördüm, owa sawar olanlar giýjäde garlyňyz bara. Awa, ertir sklatda giýraýaňda bir da goýýandyr, şonu özüň alyp goýaýda. Bolýarmy? Dora. Soň jaňa diýip özüm alay diýdim. Olam şonu alanlar senem şonu görensiň-de. Birinciden ýadyňdan çykarma Nurýady senden uly qaqaň aradym. İkinciden hem Nurýady bizde eýýär näçe ýyllar işläpdi. Üçüncüden hem ýadyňdan çykarma näme bolanyda adamçylygyny ýitirme. Adammy? Adam alap gurlaşda. 100 manada iýdin ertip ber. Özüňem ötünç sora. Umman daşda olar ýaly ogurlyk etýän adam işläne. Düşündiň? Bar.